Soňky günlerde Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky narhynyň pese gaçmagy dowam edýär. 12-nji iýunda dollar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 21-22 manatdan satyn alyp 25 manatdan hem satýarlar. Bellep geçsek 4-nji iýunda Türkmenistanyň Demirazyk welaýaty Daşowuzda dollaryň gara bazardaky narhy rekord derejäge ýetip 1 Amerikan dollary 29 manada barabar bolupdy. Azatlyk radiosyna dollaryň gara bazardaky narhynyň pese gaçyp başlamagynyň bolaýmagy mümkin sebäplerini anyklaşdyrmak häzirlikçe başartmady. Emma soňky günlerde Azatlygyň ýurdu içindäki habarçylary dollaryň gara bazardaky söwdegärleriniň 1 Amerikan dollaryny satyn alan narhyndan 2 manat gymmada satýandygyny, köplençe ýagdaýda bolsa satmakdan saklanýandyklaryny habar beripdiler. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2016-njy ýylyň başynda dollaryň nagd görnüşli çalşygyny doly ýatyrandan soň ýurtda daşary ýurt walutasynyň nagd söwdasy gadagan edildi. Türkmenistanyň Merkezi Banky bolsa dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçerinde saklap gelýär. Ýurdun banklary ilatyň belli bir möçerdäki türkmen manadyny nagd däl görnüşde daşary ýurt walutasyna öwürmäge mümkinçilik döretse-de, bu pul serişdesini nagdlaşdyrmak hemde olardan nagd däl hasaplaşyklar arkaly peýdalanmak düzgünleri doly diýen ýaly çäklendirildi. Dollaryň gara bazardaky narhy resmi kursdan 7 etse gymmada satylýan mahaly Türkmenistanda öndürilýän we daşary ýurtlardan getirilýän haritlar gün-günden gymmatlaýar we olaryň käbir görnüşleri bolsa düýünden gytyldy. Şol bir wagtda ýurtda nagd pul ýetmezçiliginiň hem ýiti duýulýandygyny yerli synçylar we ýaşaýjylar gurrun berýärler. Türkmenistanda bolup geçen ýagdaýlary ýakyndan ýydarlaýan halkara synçylar häzirki wagt ýurdun öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar. Şeýle-de halkara ekspertleri ýurtda ýyllyk inflasiýanyň aşy galandygyny belleýärler. John Hopkins Uniwersitetiniň professory Steve Henke türkmen manadynyň hümmetsizlenmeginiň ýyllyk görkezüjüsini çap edip, Türkmenistanda ýyllyk inflasiýanyň derejesiniň 294%-de baryp ýetendigini we onuň ýokary galan inflasiýanyň derejesi boýunça dünýäde 2-nji ýerde durýandygyny ma'lum etdi.